Livan vilayetinin halaç etrabını ösürüp yetiştiren şaly hasylyny ýygnamakda kampaniýa etmesiligini nezir çekýän kärenesi daýhanlar ýaňy ýakyna etrap häkimligini arz edip kampaniýa üçinçiligini gazanmagy başardylar. Bu barada da radiosynyň habarçysy 10 noýabrda sebitden maglumat berdi. Döwlet bilen şertname esasyna şaly ösürüp yetiştiren kärenesler yetişen hasyly yetkisiz ýygnamagy çalışýarlar. Olar kampaniýa üçinçiligini özleriniň ala tutulýanlygyny, tehnikalaryň ilkinji nobatda öz başdak şaly ösürüp yetiştirýän barlykly adamlaryň ýokary wezipelerdäki mösümleýin ýere-ýerleriniň ekin meýdanlaryna goýberilýänligini, özleriniň tehnika üçinçiliginiň gijikdirilýänligini aýdýarlar. Şeýle aladalar ýöneköy daýhanlary jem bolup etrap häkimligini arza bilen ýüz tutmagy iterdi. Daýhanlar topar bolup etrap häkimligini kampaniýa etmesiligi barada arz etdiler. Diýip bir oba hojalyk işgärada radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Şalyç kärenesler öz başdak barlykly ýer eýelerini daýhan birleşikleriniň başlyklary bilen dildewşik etmekde we para peşgeç bilen öz wagtyna kampaniýa üçinçiligine eýe bolmakda aýplaýarlar. Häkimlige baran nägili kärenesler ilki başda öz ýaşaýan daýhan birleşiklerine ýerli resmileri öz başdak ardy şikaýetlerini bildiripdirler. Ýöne netije bolmasaň öz aralaryna maslahatlaşyp häkimlige ýüz tutmagy kararlaşdyrýarlar. Häkim kärenesler kabul eden arzasynyň ýa-ni etrawyň çägindäki ähli şalorjy kampaniýalaryň daýhan birleşikleriniň garazlaryna getirilmegi barada buyruk berdi. Kampaniýalar 2 günläp garazlardan çykarylmady. Häkim 3-nji gün daýhan birleşikleriniň başlyklaryna buyruk berip, ilkinji nobatda döwlet bilen şertname esasyna şaly ösürüp ýetişdirýän kärenesilerin hasylynyň ýygnalmagyny tapşyrdy. Diýip oba hojalyk işgäri gurrun berýär. Şeýlelikde döwlet bilen şertname esasyna şaly ösürüp ýetişdirýän ýöneköy daýhanlar öz finanşyklary bilen tehnika üçinçiliginiň hötdesinden gelmegi başardylar. Şertnamalaryň şalçylaryň ekin meýdanlaryna kampaniýa girdi. Diýip öň garaby köwül häzir halaç etrabynyň ekrançylyk meýdanlaryna şaly ösürüp ýetişdirýän kärenesi daýhan aýdýar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary Livan vilayetynyň çägine şertnamalaryň şalyç kärenesleriň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, olaryň öz başdak şaly ösürüp ýetişdirýän barlykly ýer eýeleri bilen arada duçar galan adalatsyzlyklary barada ýygy-ýygyna habar berip gelýärler. Mundan öňe Livan vilayetynyň ýer paýlanşygyny, ekrançylyk suwlarynyň paýlanşygyny barlykly emeldar ýer eýeleriniň ileri tutulýanlygy kärenesi daýhanlaryň suw dökün we tehnika üçinçiligine ala tutulýanlygy ma'lum bolupdy. Awgustyň aýagyna ýerli daýhanlar şalyçylaryň ala tutulmagynyň döwletiň ziýanyna işleýänligini gurrun berdiler. Ýöne şeýle tejribeler suw paýlanşygyna da kampaniýa paýlanşygyna da dowam etdirildi. Ýöneköy kärenesleriň adalat görüşi ahir soňy öz netijesini berdi. Livan vilayetynyň Darganata dänew çärjew Saýat Halaç Hojamad we Kerke etraplaryna döwlet tapşyrygy esasyna şaly ösürilip ýetişdirilýär. Şertnamalaryň kärenesler öz ýetişdiren hasylyny döwlete satýarlar. Ýöne lebapda ulak möhletleýin şertname esasyna şaly ösürüp ýetişdirýän kärenesler bilen bir hatarda mösümleýin şaly ösürýän ýer eýeleri hem bar. Şalyçy daýhanlar paýta we buğday bilen deňeşdirilerini öz hasyllarynyň düşügünde bolýanyny aýdýarlar. Mösümleýin şalyçylar öz ýetişdiren hasyllaryny döwlete satmaýarlar. Ýöne ulak möhletleýin kärenesler hasyly döwlete geçirmäge borçlanýarlar. Resmi habarlara görä şu günler Amderyanyň ýakasyna sebitderde dowam edýän şaly uragyna 130 goly kampaniýa gatnaşýar. Köp suw talap edýän şaly ekini ýurduň esasan Günnöger we Demirgazyk sebitlerini ösürilip ýetişdirilýär. Türkmenistana her ýylda 18.000 hektardan gowrak meýdany döwlet tapşyrygy esasyna şaly ekilýär we 81.500 tonna goly hasyl ýygnalýar.